Halipam, deryalar näme üçin joşup akýarlar? Deňizde gowuşjak bolýar. Ähli zat özüniň asyna ýetjek bolýar. Ýöne olar näçe joşsa da hanatyndan açykaýan oklar. Çünki Allah Taala joşmagyna ruhsat beren. Ýöne joşmak oňa maksusa. Halipam, dedim özüňiz hetden aşanlarym ýalňyşyp bilerler diýdiňiz-de. Beýle bolsa olaram joşup biler. Awwa. Adamlaryň arasynda tapawut bar. Asyl mesele adamyň hetden aşmalygydyr. Çünki oňa akyl nygmaty berilipdir. Olar diýilli insanlar diňe emirli bolýarlar. Hetden aşanlar üçin bir çykalygy ýokmy ka? Bolmazmy? Eger insanyň gözelligi, ahlagy arasy bolsa, o edil aýnadaky ýaly görner. Şeýle-de ol baqy Allaha eýe bolar. Onu hetdinden aşanlaryň günäleri nähili bar? Allah Taala oň hetdini aşyp günäden soňky towbatyna garaşýar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ýalňyşanlaryň içinde iň gowsy ýalňyşandan dänendir diýär. Oho, Nihat, ýerläpsiňle. Ir bolmy. Saat 2 boldy. Ýöne sen düýnüm nowat çoluň dämi näme? Dostcan, owada başa hasahana barmy näme? Gerek bolsa 60 saatym ara kesmedi işläpler. Siz äraý bolup gaty geň ay. Men sizi ýaly pidakarlyk lokmanlar görmedim. Bolýar onda, sag bol. Görüşür. Gündüzüňiz haýyrly bolsun. Günüňiz haýyrly. Nalan açsanız bukcany. Biletim gelip ýürüm ýarlyp barýar. Hanonne bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gowy habar bolsun. İnşallah. Boşluk tüvel. Vay, Sağamız oldu. bolýar. Tüvel men eje bolýan. Allah jany şükür edýän. Nihat bunu eşdäýte gaty begeler. Diliňden tutdyrjy bolaýmasy ber. Oň entek aýtjak däl. Näme üçin agyt? Olam kaky boljagyny tizden tiz bilsin näme? Ýok, entek bilmesin. Bilýän ahry barlygy üçin owa aýlanmaly bolýar. Häzir ol iki janyň aradas netjek bolup adara galyp bermesin. Salam. Nihat, sen näme üçin geldiň? Düýn akşamdan galan 2 tane barlyk bardy. Olar gözden geçirecekdim. Sen näme? Hiç zat. Her gün bolşýarlar. Sende bir ütköşüklüge var. Ya menden bir zat girilecek bolýar. Täze taglyk barlyklar üçin edip barýardyk boly. Bu hepdemi? Ýöne hani şähere gidelipdik agry. Ýöne Lukman aga, iş var ahry. İş hemme zatdan öňürtidir diýip sen aýdyň wagtyňmy näme? Bu gedek 7-12 ýaş aralygyna çağalar taglyk barlygyndan geçirmeli. Hiç uf diýip oturmaň Nihat. Ýüregim edil lukmanlygy ýaly gowudyr. Beýle bolsa size çydaýmak galýar. Bolýar da onda soň görüşeriz. Wagtyna ýanna. Nala. Sen ýaky giren zadyň näme? Hiç zat. Taglyk barlyklar üçin gelen ýagy. Allah'ın ruhsatı bilen sağaman gidip gelersin. Aslında bir taraftan gynanýan. Bir taraftan bolsa onça mätä çağalara kömek edýän üçin sana guwanýan edýdim. Eje, eger bir gerek adam bolsa derrew maňa jaň et bolýar. Bolýar balam, sen alata galma. Bolýarny sagaman gidip gelin. Dinle, men ýok wagtym kakan gaharyny getirjek bolaýmy, söz berýärmi? Söz berýän. Men bahalajygym. Sag bolam. Kaka bolmak nähili gowda çeýli dämi? Ece bolmagam şeýle. Ýöne meninle umydymyzdym. Senden işiň ala dedi. Allah'dan umydyňyzmy? Bolýan, sağaman gidip gel. Sagaman gidip gelin. Ýolunuz bolsun. Gaty tolgundyryjy pursat. Awwa. Ýöne adam dünýä üçin edýän arzuwlaryna seretaply bolmaly. Olar näme ýalňyş dardy ötdilermi? Arzu edilýän zatda ýalňyşlyk ýok. Maşgalan meýwesi bolan çağan arzuwyny edýärler. Ýöne arzu ediş ýolyny bir ýalňyşlyk bolup bilýär. O nähili ýalňyşlyk bolup biler? Olar bir maşgala dämi näme? Oň ýaly garaşykda bolmalar dogry zat dämi? Arzu ediş ýoly diýipdim. Adam Allah'dan haýsysy bähwitli bolsa şonu dilemeli. Hök man bolsun diýip islenen nygmatlar adam üçin
bir sinagın sebäbi bolup biler. Onna bu ýagdaýda biziň wezipämiz näme? Deriýä joşun wagty adamlar toplanşyp täze bentler galdyrarlar. Ejizrak ýerlerini berkiderler. O deriýä bolsa belli bir wagtdan soň akabatyna dolanar. Töweregine bolsa diňe bereket seçer. Onna bunyň botyň bahasy gaty gymmat boljakda. Biz bolsa gowşan ýerler berkitmeli bolýarsa, şeýlemi? O şeýle. Indi bolsa işe başlary. Yer bular niden çıktı diýsene. Maňa terede. Be, näme ýol ýapypmyka? Bilmedim de. Fereseňizler, ýol ýapypdyrlar. Yola ýaptyrlar bolyn ýöne ol adamlar ne polisiýa meňzini deskerleri. Duraýlyň bolmasa. Näme bolýar? Mena durjak başga edip biljeklerim ýok. Ana durun. Döşüň çaltyrak. Döşüň diýen. Vay! Nihat! Nihat! Oňatlaşyrsyňyz indi. Lokman, size näme boldy? Ýok, hiç zat bolanok. Birden aýalymyň setneşden ýaly boldy. Lokman, sizi kıstalı telefona çağırýarlar. Siz berläp alyň, men soň sereder. Bağışlan ýöne gaty kıstalı Ey ýerler. Allah can beýle sal näme ka? İnşallah iyilikdirle. Alo. Mahlan. Yuwaş, howlukma. Şeýle bol, yuwaş. Ulağa berdi oli Fürjüt nirdeke. Men berdi Lokman, size näme kömek gerek? Hadi yürgüdel onu. Men işe täze başladım Lokman. Hem sakçy hem törüjü. Bol o yerleri öýdüm mü diýen. Allah can ölüm kömeni. Yalvarýan Allah can. Oňa hurdat bolmana ýol berme Allah can. İşlenok. Alo. Alo Sibel.
Ýagdaý barda habar barmy? Alo. Sibel, näme üçin aglaýam? Sibel. Bak gurlaşıp bilem o. Allah can özün kömek et. Allah can. Allah can men delirýän. Näme? Yok oldu mu? Hawa. Vay Allah canım. Men näme derkemin can Allah'ım. Elinizi tutun hani. Ýaşuly, Lukman hanymyň gaçyp gidenini görenim üçinmi? Neme? Düşünseňiz lan ulardan şuran soňra hemmemizi hatyr edildiler. Soň bolsa bizden sonra warn etdiler. Onda Lukman hanym nire aýtdy? Bilem ok serkerdem. Olar giden soňra özümden gidipdir. Görşüňiz ýaly tez gelen soňam özüme geldim. Menim artyk zat bilem ok. Belki de olar ýanlar bilen hareket edenlerler. Teredämi o? Bu adam garakçylygy gidenini entek Yola özüm serkerdem. gene. Lukman hanym olardan gaçylmaly. Nalan. Nalan. Maňa ýalim beriň. Nalan. Hemmesini alıptırlar. Hemmesini. Men oğluma näme diýeýin, ejem nire gitti diýeýin. Nalan. Nalan de nerede he? Nalan. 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 Tekerdem, töwerege dolu gözen geçirdik. Lukman hanı tapmadık. Lokman. Men bilýän. Derdini dagyr. Adamyň beýle ýagdaýda özüni ýitirýänligi belli zat. Ýönemenini gözlegip bes etmeli bolýan. Oğlum, Allah'dan umydyn kesme. Sen sabredip hayırlısı bolmak üçin dilegde bol. Sen aýalyňam hayırlı işlerden ýüze uranokdy. Hayırlı şeyle mi? Ne hepsin öldü? Şu ovallar için ömrünü pida etti. Olur onu bilirler mi? Şular için şeydene dener miydi? Dener miydi? Nalan, ben nerede? Sensiz yalnız kal. Ne için hemme zat biderek? Niştan eşletmeyle nok. Ayalım gitti. Şimdi kaydık gelmedi. Durmuştaki. Yeketen ardım. Onu bitirdim. Onun getirip bilmeyecek zatla hiç yerine beşletmeyle nok. Indi çıdap bilem o. Çıdam oğun ne? Nihat. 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 Nihat men berdi. Gel meni alıp git. Nalan. Berdi. Nalan. Gel. Nihat öňkü bolşuň ýaly ýene-de haýyr sogap bilemeli.
Nalan! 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 Hayır toğapmış. Näme üçin hayır toğap edeyin? Meni ýeke taşladyňyz. Ähliňizde meni ýeke taşladyňyz. Hayır toğap aýalymy ýerine getirermi? Menini belli zatlar ynanamak. Nihatçan, hoş geldin. 3 aylap görünmediňle. Men orada seni boban taşlap gidensiň öýtdim. Nihat, ýagdaýyň owmy? Ey Hudaý. Oňa näme bolýar ay? Sen sorma. Aýal bilen birlikde ynanjyny mitirdi özüne. Bu adamdy. Nihat. Nihat gel. Nihat gel. Men taşlama. Men taşlama. Nihat men taşlama. Nihat men taşlama. Nihat gel haýyş edýän gel. Nihat men taşlama. Nihat haýyş edýän gel. Nihat. Gel berik. Gel men taşlama. Haýyş edýän gel. Gel Nihat men taşlama. Ha, salam Lukman. Salam. Ýagdaýlaryň nähili? Sizi köpden beri göremdi ogam. Sen bu ýerde nämişiň bar? Men bu ýerden arasalap ýördüm. Gelin girin. Ýok. Gelin giri berin. Bu ýer siziň aýalyňyz otagdamy näme? Menem şoň üçin giresim beren nokta. Onsam çeken dertle maňa ýetip. Ýöne ähli dertleriniňden saplanyp bilersiňiz. Sen näme diýäň o? Lokman, sizden bir haýyşym bar. Biziň obamyzda bir näse bar. Çopunaly ýerler. Ayağı gateryp et. Onsoň Şoň ortaýa beräýsiňiz. Bu ýere gelir ýaly hiç il ýagdaý ýok. siziň obaňyz haýsy? Ho, siziň aýalyňyza giten obada bara. Şol obada. Lokman, çopunalyň ayağı hakykatdan berip dagyrýar. Eger barsaňyz oňa gaty ul ýaşylyk etdiňiz bor. Sen men diňläňokmy? Men çeken derdim onsuzam ýetik diýän. Men başgalarla meşgul bolmagy wagtym ýok. Lokman, eger siz başga kişiliň derdine derman bolsaňyz, Allah Taala siziň derdiňize derman eder diýän. Nihat! Nihat! Haýyş edýän meni ýanyma gel. Men taşlama Nihat. Men taşlama Nihat, haýyş edýän. Nihat! Nihat! Nala. Nalan! Nalan! Neredesin? Nalan! Nalan men geldim he! Geldim! Nalan!
Nalan sen nerede? Nalan. Nalan geldim mi ne? Geldim. Nalan. Nalan neredesin? Nalan. Sen kim? Allah'ın bendelerinden biri. Sen tanıdım. Sen ayalımın itten günüm şuyor dedim. Men madama şuyorlarda. Ben näme gözleýär? Çopan al üçin geldim mi? Näme çopan alsay? Men ayalımı gözleýär. Ayalma näme bolany biljek bolýar. Hakykaty gözleýär. Hakykaty gözlemek gaty kyn işdir. Ýöne tapýarlarym madama gözleýärlerdir. Sen işin şowly boldun. Deňile meni güýmejek bolma. Ayalym arda bir zat bilen bolsaň aýt. Ýörmeň bilen. Çopan al diýen şu. Näme çopan alsa? Çopan al diýip halis etdiň daý. Aýagyna seret, gaty näde? Oň aýagyndan maňa ne peýda? Men senden aýalym arda bir zat bilýän diýip soraýan boly, sen moza nerelere getirýän? Sen nälik düşdi adam o? Seret. Seretsene. Uf. Bu ne el zaday? Maňa näme boly? Döwlüpdir. Ýalňyş bejeripdirler. Soňam şeýle boldy. Soğusa samsıklar diýtänim. Başga näme bolsun diýsene. Ağrıyamy. Häzir men sana derman berjek. Onu ýerden akşam içersin. Lokman oğlum, senem ýadatdyk. Sag bolun. Biziň bu ýerlemizde sen hyzmatyňa ýetjek pul kän tapdyran ok. Ýöne şowgudymyzy kabul et. Bäzeňde geýdirersiňiz. Daim men muny näme deýin? Men çağa adım yok. Gerek gel. Oğlum alad etme. Sen ne dursun? Çağağına giydirirdim. Ben çağağım yok diyen. Hiç adını gerek gel. Ondan beni ağladın. Ayalım arda burada daydırsın ödüp şu yere geldim. Näme ervet bolly mı? Aleyni becerdin ha? Ervet bolly. Bir gider vaktim aldın. Ayalından haber vermedin. Gaýdan men şey zatlar bilen biýmede etme. Yerim. Bolýady, häzirlikçe gidiver. Ýöne bu gidişiň bolmaz. Hani bolsana. Bolsana açsana trubkany. Hawa, Alo. Döwran sen kömeň gerek boljak. Nihat, salam. Ýagdaýlar nähili? Şu salam belikini goýsana. Başym dertte diýen dostum. Ey Allahjan, näme bolany bir gurrun bersene. Men Döwran mesesler işleýän. O nähili setler? Döwran nalan sesini işleýän. Nihat, gaty kynullar başyndan geçirýär. Şoň üçin bu zatdan bolmagy adaty zat. Dinle, sen akylly adamsyň. Wagt Döwran käşi aklym bilen çözüp bilemezdim. Başga çäre barmy näme? Bar. Sen men iň gowy dostumsyň. Men gowy bilýärmi? Oň bir çözügi dä bolaýmaly. Dermanlar. Yeterlik derecede atsaň o seslerden halas bolarsyň. Ýöne Döwran bu sesler belki için bolaýmasyn. Belki de nalan men hakykatdan da çagyrýandyr. Nihat, ýeň ýagdaýyň dogrudanam gowy däl. O näde hakyky bolup bildin? Eger bir zatyň hakyky jogaby ýok bolsa, o ýagdaý hiç wagt hakyky bolýan nälir? Dogry. Bir derek gepläp dur. Nalan ýok oldy. Men mozoň jesedini tap bilmedim. Bu dert men dinirmanka. Men bu dertten halas bolaýmaly. Ene munyň bolýar. Bolýany. Sen maňa bir kagada ýazyp faksdan urat. Men dermanlary özüm taparyn. Bolýany, günüň haýyrly bolsun. Nihat. Haýyş edýän gel. Men taşlama. Nihat haýyş edýän. Gel. Men taşlama. Nihat. Nihat. Men taşlama haýyş edýän. Nihat haýyş edýän men taşlama. Gel haýyş edýän. Nihat. Nihat. Yok, yok. Men ýanymda. Yok, yok, bol bilmez. Haýyş edýän gel. Yok, yok, yok. Men Hiç de artık- vakti däl.
Men Yok, taşlama hakyky Nihat. däl, hakyky däl. Nihat. Bulan işte hakyky däl. Men taşlama. Yok, hakyky däl. Nihat gel. Hakyky däl. Men taşlama Nihat. Nihat. Nihat men taşlama. Men alıp git. Nihat. Nalan. Nihat. Men yanıma gel. Haýyş edýän men taşlama. Nihat men taşlama haýyş edýän. Nihat. Gel beni ekit. Men taşlama. Men taşlama haýyş edýän. Gel. Meni atla taşlama. Gel beni ekit. Nihat. Nihat. Nihat gel beni ekit. Nihat men taşlama. Nihat men taşlama. Nihat. Meni ekit haýyş edýän. Nihat. Haýyş edýän gel. Gel. Gel beni ekit. Gel yanıma. Haýyş edýän gel. Gel yanıma. Nihat. Nihat. Nalan. Nihat, gel beni ekit. Beni bu yerlerde taşlama Nihat. Gel haýyş edýän. Gelecek böyle öňümde bir giden täsirçilikler bar nalan. O pähgilçilikleri ýüreginde gowluklar bilen geçip bilersin. Beni bu yerlerde taşlama. Geçip bilemok, nalan. Geçip bilemok, kömek et. Nalan. Nihat, Nalan gitme. Nalan. gel Nihat. Nalan gitme. Nalan gitme. Nalan. Gel Nihat. Nalan. Eyvay. Ahir halas oldum. Düýüşlerim, motorda seslerim. Oho, Adem ýagdaýlar nähili? Oňut Nihat, sen nähili? Göl ýaly, ahyry moňutlaşdym. Gatybegendim Nihat. Men seniň gatybegenýän dostjan. Bolýa-da. Bir hili qara gapylan ýaly bolayıpdyr. Derya joşdy. Gözegçilik etmek kynlaşak. Joşun wagty töwerege ziýan berer. Onu hem için beýdip joşýaka? Ýogsa gaty akylly adamdy. Allah adamlara aklyna aýlanmak üçin duýgular berenler. Adamlar bolsa ýolan çykyp o duýgulary tozana batdyrar. Ýüregindäki ışık töweregi ýagtyldyp bilmez. Adam şeýdip ýagtylyk çeşmesine eýe bolýar. Ýöne ýoluny ýagtyldyp bilmez. Onu näme çäre görüp bolarka? Oňa ýüregindäki ýagtylyk çeşmesini görkezmäge synanşmagymyz gerek. O tozanlary biz süpürüp bilermi kak? Her bir insan öz duýgularyny öz ygtyýary bilen oýandyryp biler. Biziň eýän zadymyz bolsa, aklyň öňündäki perden açylmagyna azadyk goşandyr. Erki ygtyýary ýok hasap etmelerler. Onda men oňa nähili kömek edip bilerin? Oň garşysyna gidip bolmaz.
Maksadyny düz. Maksady okkully bol. O öz hünärine çekmäge tinanış. Inni düşündim. Derya joştu bolýan ýöne täzeden ýerine gelmedi ýaly Rabbimin gudratynyň uzakda däl ahyry. Köşeş. Wah balasy. Köşeşdene. Nihat, hawaryň mamy? Bu hepde hasa çağan sany 7 etdi. Bir ýetgeş ketel aýda çykypdyr. Maňa näme rejaba? Maňa näme? Hasa bolan men çağam däl ahyry. Her kim öz ýerini özü çeksin ne? Eple. Eple. Ağrıyor. Eple. Janyň gat süýjek kenay, çydajak bol. Oy. Ağrıyan malaýmasyn Lukman? Çydamaly orada. Çağalar bagana gelende, hasahana gelen. Ne etip çıdasın biz bir yere uğradan Lukman ayağa kaňyrmaly de. Bolýanmy? Bar şu Lukmana gidip. Yürü, bol yürü. Yürü balam, yürü gidelim. Sen neyle irvet Lukman ekenin? Sen Allah'tan korkun. Yok. Sen korkduğunda näme boldy? Çağan şu aksap görşi. Men Allah'dan korkamok. Yöne näsak çağam yok. Düşünjem näle eken ha? Hani bar uğra. Uğra. Kim akıl? Beytizden yan arkana oturup bilecek gel ödyen. Salam Nihat. Salam. Giysem bolýarmy? Näme gerek Sibel? Nihat. Näme üçin beýle özüň göýberdiň? Intek Nalanyň patatyna malaň ok. Sibel Nalanyň cesedini tapmadım. O helakçylykdan eýýäm dol 8 ay geçdi Nihat. Men bilişime görä sen o ýere heniz bir gedegenmidin o? Yanlış pikir edýär. Senem yanlış ýa. Hemmelerim yanlış ýalar. Bilýärmi Nalan ýok boldy? O ýok. Nihat. Men bärek Nalanyň arada biletin gelýän bir zada aýtmaga geldim. Diňe Nalan bilen men bilýän zadam. Daňa git diýär. Git. Ondan belalardan yan halas boldum. Kellem ağırtma git. Bu Lidiýanyň günädir Nihat. Bes. Günä bolsa bolup geçdin. Daňa näme? Günä bolanda näme diýsene? Men çekçeklerini çektim. Düşündiňmi? Indi olsa ýok bol gözüňden günden. Ýok bol. Baş Lukman gelýär. Lukman ağa, bu barada bir zatlar aýdyrmysyňyz? Yoldaşlar, häzirki wagtda hastahanamyza gelen enjamlary yerleşdirip ýörüz. Bu enjamlar gymmat bahaly, iň soňky tilsimadyň önümleri. Olar biziň işimizi gaty ýeňilleşdirir diýip umyt edýär. Lukman ağa, bu enjamlaryň hastalara näme peýda bolarka? Bilişime diýäli hastahanamyz ençeýlenmäre halka hyzmat edip ýören hastahana. Häzir çelini bize gelen hastalara elimizden gelen kömek etdik. Ýöne täze gelen enjamlar bize hastalara hat şalt bu ýeňillik bilen bejermegimize kömek eder. Lukman ağa. Yeni näme boldy? Size bir zat berjekdim Lukman ağa. Näme berjek? O wakadan soň aýalyňyzyň ýeten ýerini görmäge gidipdiňiz ýadyňyzdamy? Awa. O sen diýän çopan alyňy gördüm. Dogry. Çopan al oňutlaşdy. Size köp salam aýdýar. Oňutlaşyň olsa gowulupdyr da näme? Maňa näme peýda bol? Şu gezekde gidişiňizde biziň obamyzyň bir ýaşula gawatlaşypdyňyz. Sizi çopan alyň ýanyna gidipdir aşa. Ha, hawa. Ýangraň biri. Sakır edip geplap durdy. Meni alady. Ana şu ýaşul size şuny berdi. Şu ýerlerde aýlan pörka tapypdyr. Size bir peýda seger diýdi. Bu näme? Aýalyňyzyň el torbasy bolaýmasa? Ýok, näme edip bolsun? Bu Nalan el torbasy däl. Uf. Yine şu näletingen çok oýlarmy? Gerek gel how inim, gerek gel ýana al bulary. Tapan ýeriňe git. Nihat. Nihat men taşlama. Haýyş edýän. Nihat gelmeli. Haýyş edýän Nihat. Bu Nalan el torbasy däl. Samzyk muny bir ýerlerden tapyp getiripdir. Nalan çağa çok öble näme iş bar diýsene? Bokça.
O maňa näme aýtjakdy ka? Uf, ýerdi minni. Bu geplerden ýan halaf bolupdym. Ýene bu derde ýolukdum da, ýene seslerimi eşitip başladym. Näme diýerler ki, ha? Näme oldy? Näme gülýäňiz? Ey Allah jahan. Yok, bu işin anını yetmesen utorası yok. Utormaz. Başla. Sibel hanım yok mu ka? Öyüne gitti Lukman ağa. Sağ ol. Bu sesleri yine eşitmeli olacak o. Yine de eşiter. Gel. Men yanma. Gel men ekit nihat men taşlama. Haýyş edýän nihat men taşlama. Dermanlar sebäpli gözüm goşa görüp başlady öýdýän. Bu otoda kepler nämişler? Nahlan, sen bir yerde nämeler izleýädin? Nihat, sen näme üçin ýergeldin? Ey Allah can. İň soňunda bileleşip men dälir edersiňizle. İlk aýtmaly zatları hiç atan aýdan yok. Başga aýyljak zat näme bar bolsa gelip maňa ýaňat. Mäňden ýerdim. Lokman Sibel. Nihat, hawa näme boldy? Bir mesele barmy? Sen näme Lokman ha? Nähili? Men näme dipdirin? Ayalymyň gowrullygyny näme üçin aýtmadyň? Özüm bir kalik gowrul eken. Näme üçin aýtmadyň? Men aýtjak boldum. Ýöne maňa gulak asmadyňyz Nihat. Yok, aýtmadyň. Menden gizlediňiz. Ayalymyň ýerine gizlediňiz. Belki de ayalym ýok bolan näler? Maňa ayalymyň ýok bolanyny inandyrmaga çalışdyňyz. Ayalymyň gaýhorsiz ekeniňiz. Men işimi gördüňiz. Men durmuşymy dagatdyňyz. Ay oğlan sen näme diýip dursun? Kim garhor? Gaýhor diýen men size. Gaýhor. Hemmeňiz gaýhor. Hemmeňiz gaýhor. Meni taşlama. Meni taşlama haýyş edýän. Yine başladı. Meni taşlama. Sesleri yine gelip başladı. Hemme şular yap boldy. O salihim şuları getirmese gowalardy. Näletdiňmiş? Bu kimindi? Giýjäň bu wagty. Şu adamlardan hali girdim. Geçecek şey. Yine sen may. Senden yirdim o. Näme gerek ha? Meni günüme koy. Git. Bir näsagymyz bar, ýagdaý gaterbet. Maňa näme? Başga Lukmana git. Başga Lukman tordumy. Men bilýän iň gowy Lukmanym sen. Bize sen kömegiň gerek. Men aýalymam kömege mätäşdi. Oňa bir kömek etdimi? Maňa kömek edilmedi bolsa men näme üçin kömek edeýin?
kömek edemde näme bolar edýär? Aýtsana. Indi maňa sogap beýlek bolar diýme? Kömegime ätäçmisin. Menim kömegime ätäç. Bu ýerde dälirap barýar. Maňa bir kömek edýäm näme? Men dälirýär. Men dälirýär. Yok. Bolsa da üçin dälirapmyn yok. Hiç tat eşitmedim ahri. Sefeştiýändir döýgen. Näme tetneşdeýin? Aýalymy tetneşdeýinmi? Bir wagt ölküden aýalymy tetnädi beşdeýin ha? Boljak wagt däle. Nihat. Çydamok indi. Indi çydamok. Indi çydamok. Çydamok indi. Çydamok. Näme etdim ki? Dermanlama. Bu nähretlige sesler ýene gelermi ki? Görel hani gelsin. Nihat. Gelin halat et. Nihat. Nähletdigmiş? Bolup bilmez. Bu dermanlar adam beýle taň faryat etmeler ahry. Yok. Näme bolýar ay? Näme bolýar? Ýene de sen bilen gelemok diýýän. Häzir men sen gözüňe görkezär. Seni öldürjek. Öldürjek seni. Bu yerden kaç kâla. Men beýle köpüsini nädip bilmedim käm. Aýna dögülmedik bolsa. Gardaşaryk çykyp bilmedi. Şu ýerde boğulup galardım. Ey Allahjan. Ol adam bilmän meni halat etdi. Nähiligen adam. Munda bir zatlara bar boli. Ýöne. Ey! Sen nirde? Meni görleýänmi? Hawa. Öldürmek üçinmi? Yok. Hawa. Bıçağı elime şo niyetten attım. Ýöne men seni öldürmäge gelýäkem. Sen men halat ettin. Men hiç tat etmedim ahirem. Yaşadýanym, öldürýänim Allah'dır. Şu wagt bermän goý. Menden näme diýär? Daňatyp barýar. Ýöne men sizden bir näse halat etmeňizi dileýär. Ani ýaşadýan Allah diýärmi? Onu näme üçin men çağırýar? Seni men çağıramok. Allah'ın emri bolan üçin sen ýanyňa geldim. O nähili? Bu näme diýdin? Ömür berenim, dowam etdirýänim Allah'dır. Dünýäni sebäpler bilen öwrüp çewürýänim Allah'dır. Paglygy Lukmanyň bejergisi sebäpli berýänligi üçin sen ýanyňa geldim. O nähili?
Bu näme diýdiň bolýa? Dünya sebäpler dünyasıdır. Adamım sebäpleri boyun bolaýmalydyr. Näme üçin? Sen näme diýjek bolýaň? Aýtjak bolýan zatym şu. Seni çağırmamyň sebäbi Ilahy emir bolan üçindir. Çağırýan men näl? Ýok korky. Dur. Dur. Nahlan. Yürü gidelim bu yerden. Sizin ne atanız var değil mi? Näsag daýda pek görekli adam. Hak dosy bolan adam. Ýöne oňa owaller dälir öýdýärler. Oňa haky çeý diýerler. Dost bolsa bolup geçtin. Bana näme peýdat bar? Beýdiýmem. Hak dostlar bolmadyk bolsady, bu dünýäň ýagdaýy näme hili boldy? Bir oýlanyp gör. Ýygyderli bolup duran wakalyň arkasyndaky hikmete koýanlar şol adamlar. Ne bollugy begenediler, ne dikkatçylygy ýynanırlar. Olaň hormatyny ýagşy müýt göçük ýagýar. Topragyň berekete müýt göçük bolýar. Sen sürücü dälle meçidin imamy bolmaly eken. Ýalňyşlyk bilen sürücü bolup. Hikmet mi ya, başka da atmayı, onu dine Allah biliyor. Yine geldik. Yürün Lokman. Lokman, siz bar verin. Ulugdan bir ses çıkýa bol, men şoňa seredeýin. Bolýa. Howa vala. Neme? Daýda men Lukman. Nätaňyz bar diýdiler. Allah can. Taňa şükür etýän. Gel oğlum, içeride yatyr. Nätaňyz nirde? İçeride oğlum, geçer. Nätaň çağamy? Howa. Çağan kızıgını var, men balacığım. Vah, men kuzucuğum ağlama bala. Ağlama balam. Ağlama kızım, ağlama. Bollu balam, bollu. Koyanını, koyununu bala. Koy oğlum, koy bala, koy balacığım. Bu yüzük sizinki mi? Dur, Bunu nereden tapdyňyz? näme diýdin? Düşünmedim oğlum. Bu yüzük diýen daýda. Bu yüzük sizinki mi ýa-da bir ýerden tapdyňyzmy? Yok oğlum. Bu çağan ecetininki. Fakir yaş üstünden yok oldu. Benim ejetinin galan ýeke ýadgarlyk çağa teselli verer, güýmer dip şo ýerden astym. Gyýdyňyzmy de? Yok oğlum. O ben yakınnak akıp yatan deryanı görürsün. Her gün akşam mellekten geliyekam o deryan üstünden geçerdim. Bir gün bir ses eşitdim. Deryan kenarına varamda o biçärani ısgının açıp halis bolan ýagdaýda gördüm. Çağat bolýança oňa men seretdim. Polisiýa habar berdik. Ýöne kimiň nämetligini, kimdigini hiç kim bilmedi.
Görgülü onsudan gurlap belen otdy. Soňmasa on göwrelligini bildim. Goý balam, goý balam, goý balam. Çağam. Goý balam. Çağam. Daýda siz men ayalym tapypdyňyz. O men ayalym dey. Subhanallah. Diýmek seýledi. O şeýle daýda. Ey Allah'tan, sen hikmetin ne hili beyik, sen ne hili beyik ey Allah. Doğru şeýle daýda, dogry aýdýar. Allah'ın hikmeti şeýle bir beýik böli. Maňa itiren ayalym tapdyrdy. Soň olsa çağama gowuşdurdy. Muň gyzgyny barla. Derew hatana gitmek gerek. Balam, men köp dilek edipdim. Ey Rabbim, ejesiz eyesizdi. Sen bu çağany bir eyesiz goýma, eyesini çykar diýip känliledim. Maňa ruhsat ber. Men owamdan aýrylyp bilmen. Adamym şowaň çopony. Onu qarakçylar öldürdi, şehit boldy. Beýle zat bolmaz aýda. Senin men ejem ökmünnetin. Gel, men bilen ýaşardyň. Men taňa ferederim. Her pursat garaşaryn malam. Hani barıňyny siz gidin. Dileglem siz bilendir. Salihcan hastahana ýerleşdir. Çağa durmuşyn dowam etmeli. Salih. Salih. Diýmek oglun bolupdyr da. Bolýa daýda. İnşallah seni görmäge geljek. Men derrew Salihy hastahana ýerleşdireýin. Soň gelerin. Ayalymyň mazaryny bilelik diýdi. Bolýa balam. Ol owamyzyň öwliýasyna ýatyr. Dileg şeýle bir uly güýç çeşmesidir weli tämiz wujdanlara güýç hem galkanlar. Zarife hanymam şeýle adamlardan. Allah'ın temid kullarının hallarından hem hikmetinden hem sorag edilmez. Amenne ve sadakna. Bolýana tagamdan otur Zarife daýdy. Gerek dadyň mamy şäherden ile kamal gaýdaýyn. Sag bol oglum, hiç zat gerek gel. Ýöne maňa bir hurma alyp berseňe begenerin oglum. Agzymy hurma bilen açsam sünnetdir. Bolýa daýda. Alaýar. Sag bol oglum. Ýoluňyz ak bolsun. Salih ağa. Salih ağa Ferit ataşyň oglum Salih. Ýör gideli. Allah ýaryňyz bolsun. Bagtyňyz açyk bolsun inşallah. Salamu aleykum. Aleykümesselam. Hurmalyaňyzmy? Gowy täze süýji hurmalarym bar. Subhanallah. Elbetde aljak. Ýöne pulum ýok. Hurmaň eň süýjisi güne eň ýakyn ýerde bişýär. Bunuň aşagyna sabr bilen mişerler. Alam, noş bolsun inşallah. Deregine bolsa bir bulgur suw berseňiz bolar. Onu garaşyň. Men derrew suw getireýin. Geçen yerlerini al ýaşyla bir öýäniň bir bulgur suw soramak geň weli ay bolýata. Allah canlarım. Allah can. Bu adam nerede? Garaşyp bilmedi diýen. Barbyr oňa gerek zat suw däldi. Allah maňa şeýle bir tapak berdi weli aklyň hayran alar. Maňa çağam tapdyrdy. Gudratyny beýikligini görkezdi. Müňler çegedek tawba etdim, müňler çegedek şükür etdim. Hem ayalym tapam üçin, hem balamy. Diňle. Şu köýnegi çağam tapmaga sebäp bolan adama sürji Saliha berjek. He. Şu hurmany bolsa Zarife daýda berjek. Sürücü Salih diýenmi o kim? Şu täze sürji de. Diýmek täze sürücü alınıpdyr da, hiç eşitmeýändirin. Bolýa. Bolýa men gideýin. Nalan mazaryny ziyaret edip gaýtjak. He, çağan saňa tapşyrýan. Sizi alat etmeýän. Töweleme ýagdaýy gaty gowy. Gyzgyny da adam ýok. Ay bolýana, sağa otur.
Tağaman gidip geldi. Zarife dayda maňa da dile getdi baýdyň. Aydar. Aydar näme oglum? Aydy berin Lukman. Ha Necip ağa, täden işe başladyňyz. Näme? Nihat mene düşünün näler? İşe başlapsın diýen. Salih ağa o ýokmy? O kim? Salih ağa da sürücü şobur wagtyň özünde de garawul. Ha, o mi? Ol işten çykdy. Bar başga bir işe gelýänçe diýilip alınıpdyr. Şuň çykdy. Gidip barýakada size şunu aýtmagy targady. Allahyň hikmetine boyun bolanyň ýoly ilmide ama aýdynlyk bor. Hiç sada saklanyp kalmaz diýdi. Ha dogry. Aminna. Ýörüň, gitjek geriňizde deýin. Bu köýnegi maňa aýal beripdi. Entek täzejedir göre. Biz bu Salih agany nerden tapyp bilerken? Bilmedim de. Ne beýle işleýänler hiç berimde on tanamdyk. O barada hiç adam bilemdik. Ondan bu ateşeli nerede boldun? Nerede bolan öýdýäňiz Lukman? Men çağam ýoğulyň soň ýüregime agyryp iş taşladym. O çağalar ýyldygyny ölüp dahary. Demek şoň üçin ekenne. Nalanyň derýada akyp gitmegi çağamyzyň ölmegi üçin ekenne. Soň olsa arasy owada dünýä indiripdir. Nira sürüyün. Nihat. Nira sürüyün. Ha, neme? Ýaşyl ýazlygyň ýoly azajyk erwediräkdir. Şo ýerden gidäýik. Bolýa. Şu sinek dünýäsinde hakykaty görmek nähili gowy. Hemme zat görene. Körü näme? Şeýle dämi? Hawa. Allah görmegimizem, öňden görjüligimizem açyk etsin. Şeýle adamlar nähili baxt.